Salam el hormatly adamlar. Garaşdan baky bir tarap yurdumuzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şoň hormatly prezidentimiz Gurbanogly Berdimuhammedow ministr kabinetiniň başlygynyň käbir ornatyrlarynyň ministrliklerin birnäçe ýolbaşlarynyň we paýtagtymyzyň hemem welaýatlar häkimleriniň gatnaşmagyny sanly video aratnaşyk arkaly nowatdaky iş maslahatyny geçirdi. Maslahatda ýurdumyzda durmuş ykdysady taýdan ötürmek maksatnamalarynyň amala aşyryşı bilen baglanşykly wezipeler hemem mewsumlaryň owuqjylyk işlerini gurumçylykly geçirmek, öňde boljak şanly wakalary gawatlanyp durly maksatly detgalyň ulanmagy berilmegine taýýarlyk görmek baradaky meseleler aranıp maslahatlaşyldy. Hormat prezidentime sanly video aratnaşyk arkaly geçirilýän iş maslahatyny açyp, ilki bilen Aşgabat şäheriniň häkimi Glyzewa söz berdi. Hemde onuň bilen bir wagtda ministrler kabinetiniň paýtagtymyzda gözegçi edýän ornatary Durdulyýewy göni video aratnaşyga çagyrdy. Häkim paýtagtymdaky işleriň ýagdaýy, şäher awadanlaşdyrmak boýunça görülen şäherler hemde täze okuw ýylyna taýýarlyk görülşi we watanymyzyň bir taraplygynyň şanly 25 ýyllyk münasibetli açylmagy meýilleşdirilen desgalaryň gurulşyklarynyň barşy barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, paýtagtymyzda amala aşyrýan işleriň ählisine ýaşaýyş durmuş, inженер texniki, ulug kommunikasiýa ugrulary bilen birlikde ekologiýa taraplaryny hem gödeňde tutup toplumlaryň çemeleşilmeligini belledi. Şeýlekem hormat prezidentime de nowatdaky gyş mewsümine mektepleriň çağalar baglarynyň ýaşaýyş çaýlarynyň ýyradyş ulganlaryny derur ulanyş ýagdaýyna geçirmäge taýýarlyk görmek, jemaat gullyklarynyň büýükdensiz işlemegini öpçün etmek, şäherde ýanyň howpçylygynyň kadrlarynyň berza edilmegi bilen bagly meseleleriň çözülüşini ýene dergedek häkimiň ünsüni çekdi we şunuň bilen baglykda anyk tawşyklar berdi. Hormat prezidentime de vice-premieri hemde Aşgabat şäheriniň häkimine paýtagtymyzdaky täze gurulşyklarda aýratynda bayramçyk tenlerim natibetli ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen disgalarda işleriň kiýilini we olaryň öň wagtyna ýerine getirilişini iýdigderli gözegçilikde saklamak babatda anyk tawşyklar berdi. Soňra hormat prezidentime de Akyl welaýatynyň häkimi Gurbanow söz berdi. Hemde şol bir wagtda bu welaýata gözegçi edýän vice-premier Glyzewa göni video aratnaşyga çagyrdy. Häkim wilayatda alınıp balyan işler o etnaga toplumynyň netijelerini ýoklandyrmak üçin görülen şäherler güýlük buğday ekişine hemde paýta ýagyna guramaçylyk girişmek üçin işlenip taýýarlanan toplumlaryň şäherler barada hatabat berdi. Şeýlekem häkim wilayatyň ýaşaýyş durmuş dedimlerini kämilleşdirmek, gurulýan desgalardaky işleriň depkinlerini ýoklandyrmak, ýetip gelýän täze okuw ýylyna taýýarlyk görmek boýunça şäherler hemde ýurdumyz üçin uly ähmiýete ýa bolan şanly tenlerim nasibetli ulanmaga beriljek desgalardaky işleriň ýagdaýy barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, owagjylyk tenkalaryny, tokumlary, suw terişlerini güýlük buğday ekişine göwnüzay taýýarlamagyň zerurdygyny belledi. Gelecek gelen buğday hasalynyň ygtybarly binýadyny tutmak üçin ähli agrotehnik kadrlara hatap almak bilen ekin meýdanlaryny ekşe taýýarlamak, beýmekim çäräni belirlenen möhletlerde hemde ýokary hil derejesine geçirmek zerurdur diýip döwlet başlanmaz bu babatda anyk tawşyklar berdi. Hormat prezidentime de şeýlekem paýta ýygmynyň oýlanjykly guralmalygyna agrotehnik möhletlere laýyklykda gowaça iýdek etmek, soňra bolsa paýtaçlaryň tutanýarly ähmiýeti bilen ýetişdirilen bol hatyryň ýetkisi ýygnalmalygyna ünçekdi. Şunuň bilen baglykda hormat prezidentime owagjylyk tenkalaryny, şol sanyna paýta ýygyjy kombaýnlary, ýygnalan hatyl daşamak üçin awtologlary, şeýlekem paýta rasylaýjy kärhanlary we hatyly kabul ediş garmanhanalarny mögsüme taýýarlamagyň zerurdygyna ünçekdi. Güýlük yer almanyň göýek we beýleki owagjylyk ekinleriň ekişini belirlenen wagtyna geçirmek, olary iýdek etmek hemde bol hatyr almagy üpçün etmek boýunça anyk tawşyklar berildi. Döwlet başlanmada watanymyzyň bir taraplygynyň 25 ýyllyk bayramyna üns çekip, bir şanly tene gabatlanlyp, ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen desgalaryň ýokary hilini we belirlenen möhletlerini berza etmegiň zerurdygyny belledi. Hemde vice-premier we häkime degişli görkezmeler berdi. Sanly video aratnaşyk arkaly geçirilýän iş maslahatynyň başlygyna soňra hormat prezidentimiz Balkan wilayatynyň häkimi Atahalliýewa söz berdi. Hemde şol bir wagtda bu wilayata gözegçi edýän vice-premier Üwedewi göni video aratnaşyga çagyrdy. Häkim wilayatda alınıp balyan mögsümlerin owagjylyk işleri, o milli maksatnamasyny ýygderli durmuşa geçirmek boýunça görülen şäherler barada hatabat berdi. Şeýlegem Türkmenistanyň hemişelik bir taraplygynyň 25 ýyllyk nasibetli açylmagy meýilleşdirilen täze desgalardaky işleriň ýagdaýy hemde wilayatyň ähli bilim idaralaryna täze okuw ýylynyň başlanmagyna guramaçylykly taýýarlanyşy barada hatabat berildi.
Hormat prezidentime de hatap etdiňläp, paýtaýgyn mögzümini hemde güýlük buğday ekişini agriten kadra laýyklykda üstünlükli geçirmek üçin bar bolan mümkinçiliklerden üren netijeli peýdalanmagyň bir urdugyny belläp, bu jogapkärli mögzümler bilen baglanyşykly hemme meseleleriň çözülüşini bir gödökçülükde taklamagy tapşyrdy. Şonuň ýaly buğday sürüp ýetişdirmäge bölünip berilen ýerleriň öz wagtyna sürülmegi, tenkalaryň hemde ýürütülişdirilen enzamlaryň ekşe dogry taýýarlygy, ýokary hili tohum bilen üpçünçilik meseleleri bir gödökçülükde saklanmalylar. Şonuň ýaly ýakynlaşyp gelýän paýta ýygyn mögzüminiň guramaçylyk meseleleriniň çözülmegine jogapkärli çemeleşilmegi, ýetişdirilen paýta hasylyny ýetkisi ýygnap almak we saklamak boýunça çäreleri öz wagtyny görmek, kombaynlar hemde beýleki obagçylyk tenkalaryny, paýta syraýjy kärhanalary we kabul ediş bölümleri mögzüme dogry taýýar etmek zerurdyr. Şonuň bilen baglykda döwlet başçylarymyz daýhanlar üçin ähli şertleriň döredilmeligini bellädi. Hormat prezidentimiz yerleri oýlanşykly peýdalanmak, obagçylyk ölümleriniň öňelişiniň mukdaryny artdyrmak arkaly wilayatyň oýtanagy toplamynyň mümkinçiliklerini ulanmagyň wajypdygy barada aýdyp, häkime göýek we beýleki obagçylyk ekinlerine, şol sanyna güýlük şugunlara ýygyk etmek, ondan ýokary hatyryň alınmagyny üpsün etmek boýunça agrotenki işleri üns merkezine taklamagy tapşyrdy. Ýurdumyzyň kemişilik bir taraplarynyň şanly tenetim nasip etdi. Açyljak diskalaryň öz wagtyny we ýokary hili ulanmagy tapşyrmak boýunça anyk görkezmeler berildi. Soňra hormatly prezidentime de Daşoğlu vilayatynyň häkimi Nazar Muradow söz berdi. Hemde onuň bilen bir wagtda vilayata gödökçi edýän Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Müşşikowy göni video aragatnaşyga çagyrdy. Häkim vilayatda ýabanlandyrylan işleriň barşy obagçylyk toplamynyň netijelegini ýokalandyrmak, paýta ýygymyna we güýlük buğday ekişine taýýarlyk görmek, ýerlerde durumçyk zat dödemi döwre waplaşdyrmak boýunça görülýän şeýerler barada hatabat berdi. Şeýlekem hatabatyň barşyna vilayatyň bilim edaralaryna da täze okuw ýylyna guramaçylykly taýýarlyk görülýäni barada aýdyldy. Döwlet başçylarymyz hatabat dinläp, o etnaga toplamynda ýöňde boljak jogapkärli mögzümlere taýýarlyk görmegiň esasy orlaryna ölçekmek bilen obagçylyk tenkalaryny netijeli peýdalanmagyň, paýta ýygymny hemde geljekkä hasyl üçin buğday ekişini bellilen möhletde we talabaly hak derejede geçirmek üçin degişli düzümleriň işlerini utgaşdyrmagyň ähmiýetini belledi. Hormatly prezidentimiz häkime göýek we beýleki obagçylyk ölümleriniň, şol sanyna şalynyň ölümçigine, olara ýygyk etmekde we hasylygyny ýokalandyrmakda ähli agreten kadralaryň bir zaýdylmek babatyna anyk tapşyryklar berdi. Döwlet başçylarymyz vice-premier hemde wilayatyň häkimine ýüzlenip, wilayatda bina edilen deskalaryň gurulşyk işlerini öz wagtyna tamamlamagyň mümkindigini bellemek bilen ýurdumyzyň bir taraplygynyň şanly tenetim nasip etdi, ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen deskalarda işleriň depkinlerini güýçlendirmegi tapşyrdy. Sanly video aragatnaşyk arkaly geçirilýän iş maslahatynyň başyna soňra hormatly prezidentimiz Liwap vilayatynyň häkimi Amangeliýewiň hatabatyny dinledi. Hemde şol wagtda Ministrler Kabinetiniň başlygynyň Liwap vilayatyny gödökçi edýän ornatary Meriýedow göni video aragatnaşyga çagyrdy. Häkim vilayaty durumçyk zatdaýdan mundan meýlekde ýygyderli ösürmek boýunça görülýän şäherler obagçylyk ulgamyna hemde watanymyzyň bir taraplyk derejesiniň 25 ýylynyň şanyna ulanmaga beriljek deskalardaky gurulşyk işleriniň ýagdaýy we täze okuw ýylynyň başlanmagyna degişli guramaçylyk işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýöňde boljak paýta ýygyn mögzümine degişli tapşyryklary berip, kärinetçileri hemde mehanizatorlary obagçylyk tenkalary we beýleki zerur bolan serişler bilen üpsün etmek meseleleriň hemişe üns merkezine saklanmalygyny aýtdy. Hormatly prezidentime de paýta ýygyn mögzümine ähli taraplaryny guramaçylykly taýýarlygyň hemde bu ugurda işleri sazyşykly utgaşdyrmagyň möhümdigini belledi. Döwlet başçylarymyz ýöňde boljak güýlük buğday ekişi barada aýdyp, geljekkä hasylyň ýerli toprak howa şertleri bilen birlikde hemme ýagdaýlary gödeňine ötüp, onuň guramaçylykly geçirilişine baglydygyny aýtdy. Güýlük ýer alma, beýleki göýek ölümleri bir derejede ýygyk etmek boýunça anyk görkezmeler berildi. Hormatly prezidentimiz şalynyň ösürilip ýetişdirilişi barada bellemek bilen onuň ýokary hasylyny üpsün etmegiň möhüm şertiniň agreten kadralaryň bir zaýdylmeginden abarat bolup durýanyny aýtdy. Şeýlekem döwlet başçylarymyz vice-premier hemde häkime bina edilen deskalaryň öz wagtyna ulanmagy tapşyrylmagyny gödökçülükde saklamagy tapşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz Mar vilayatynyň häkimi Anne Verdiýewa söz berdi. Hemde bu vilayata gödökçi edýän vice-premier Uradgeliýew göni video aragatnaşyga çagyrdy. Häkim vilayatda alınıp balyan işler, mögzümlerin obagçylyk şäherleriniň başlanmagy bilen baglanyşyk geçirilýän işler, durumçyk zat düzümleri ösürmek, bina edilen deskalarda gurulşyk işleriniň depkini barada hatabat berdi.
Şeýlekem tutuş ýurdumyzda bolşýaly wilayatyň ähli künjeklerini täze okuw ýylyna taýýarlyk görlenigi barada aýdyldy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, paýtaýygymyň we göýlük buğday ekişiniň ýokary guramaçyk derejesine öpsetmek maksady bilen o etnaga toplumynyň ähli düzümleriniň taýyşky işini ýola goýmagy taşyrdy. Degişli çärelerde ulanjak teýenkalaryň göwnüzay ulan şägdaýyny öpçün etmek, ýokary ýerli tokum taýýarlamak hemde beýleki serişleriň öpçünçiligi, agaltyn hatylyny kabul ediş garmanhanalarynyň büýükdençli işlemegini guramak meselelerine de aýratyn üns bermek zerurdyr. Göýek önümleriň hususanna gant şugunlarynyň öndürilen meselelerini artdyrmak üçin wilayatda bar bolan mümkinçilikler doly herekete getirilmeliler. Şunda agratiyen kadralaryň bir jaýdylmagy, hojulugy ýöretmegiň ýöňdebarjy usullarynyň ornaşdyrylmagy möhüm şert bolup durýar diýip hormatly prezidentimiz bu wagtda anyk tawşyklar berdi. Döwlet başçylygynda şeýlekem vice-premier hemde häkime gurulşyk desgalarynyň ýetatyna ýurdumyzyň hemişelik bir taraplygynyň 25 ýylyk münasibetli ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen binalaryň gurulşyk işleriniň depkinlerini güýçlendirmek boýunça degişli tawşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz fanly video aragatnaş arkaly geçirilen iş masagyny dowam edip, Obagyjylyk we Daşky Şoğurmak ministri Bayram Durduýewi göni video aragatnaşga çagyrdy. Minister göýlük buğday ekişine we paýtaýygymyna taýýarlyk görülşi, şeýlekem ýurdumyzda mallarçyk buğdagyny ösdürmek babatda ýöňde goýulan möhüm gedepeler durmuşa geçirmekde alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, obagyjylygyny aýratynda mallarçyk buğdagyny mundan meýlekde okurly ösdürmek babatda ýöňde goýulan gedepeler ýerine getirmekde. Hususanna mallar üçin o timler taýýarlamak işini talaba laýyk ýola goýmakda kemçiliklere ýol berilýän üçin ministriň alyp barýan işine düýpli nägilelik bildirdi. Hemde möhüm maksatnamalarda keskitlenen gedepeler çözmäge aýratyn jogapkärlik çemeleşmegi we degişli çäreleri görmegi bir talap etdi. Döwlet başçylygynda ýurdumyzda o timleri ösürip ýetişdirmek üçin yer böleklerini bölüp bermek, mallar üçin ähtiýaçlyk o tim binýadyny döretmek, mallaryň baş sanyny artdyrmak boýunça çäreleriň üstünlikli ýerine getirilmeginiň o wetnaga toplumynyň öňümçi kuwatyny pogturandyrmakda aýratyn ähmiýeti eýdigini belläp, bu wagtda Obagyjylyk we Daşky Şoğurmak ministrine hemde wilayatlariň häkimlerine bir näçe anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Agam Radow göni video aragatnaşykda ýurdumyzyň okuw idaralarynyň täze okuw ýylyna taýýarlygy hemde ýöňde boljak bilimler we talip ýaşlary güni münasibetli meýilleşdirilen şäherler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, bilim ilgamynda geçirilen özgertmeleriň döwlet ýasatynyň ileri turýan urudygyny bellädi. Bugün ýurdumyzda ýaşlaryň döwrewap bilim we oňa terbiýe almak üçin ähli şertler döredilýär. Döwlet başçylygynda täze okuw ýylyna guramaçylykla başlamagyň hemde bilimler we talip ýaşlary güni münasibetli çäreleri ýokary derejede geçirmegiň möhümdigini belläp, bu wagtda vice-premier hemde wilayatlaryň häkimlerine bir näçe anyk tawşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz bilim ilgamyny mundan meýlekde kämilleşdirmek, ýaşlaryň häzirki zaman bilimlerini özleşdirmek üçin ähli şertleri döretmek, jemgyýetiň aň paýhys kuwatyny ýokarlandyrmak meselelerini bir gödäwçilikde saklamagyň möhümdigini aýtdy. Hormatly prezidentime de fanly video aragatnaş arkaly geçirilen iş masagyny jemläp, oňa gatnaşanlara ata watanmadan mundan meýlekde gülläp etmeginiň we mehriban halkymyzyň abadançylygynyň bähwidine alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzuw etdi. Şogun ýurdumyzyň söwda toplumynyň binasyna Birleşen Arap Emirlikleriniň ugurdaş düzümleriň ýolbaşçylary hemem wekilleri bilen wiza aragatnaşyk arkaly maslahat geçirildi. Oňa Türkmen tarapyndan söwda we daşary ykdysady aragatnaşyklary ministrlikleriniň ýolbaşçylary gatnaşdylar. Maslahatyň dowamyna Birleşen Arap Emirlikleriniň Dubay şäherine geçiriljek Expo 2020 bütün dünýä sergisiniň göni wiza aragatnaşyklary arkaly geçirilen halkara gatnaşyklarynyň 5-nji ýygyna barada maglumat alşyldy. Biziň ýurdumyzda hormatly prezidentimizin ýolbaşçylygyna ähli ugurlarda halkara gatnaşyklarynyň işleňleşdirilmegine möhüm ähmiýet berýär. Aýratynda ýurdumyzyň söwda ykdysady ugury boýunça ýoly goýulan halkara hyzmatdaşlygy milli ykdysadyýetimiziň kuwatlanmagyna wajyp orny eýleýär. Şoň bilen baglykda ýurdumyzyň söwda toplumyny göni video aragatnaşyk arkaly geçirilen maslahatda ýurdumyzyň harit öňürçileriniň Expo 2020 bütün dünýä sergisine gatnaşmak mümkinçilikleri ara
anyp maslahatlaşyly. Şunlukda häzirki zaman sany tehnologiýalaryň mümkinçiliklerine möhüm orun veriler. Şeýle hem maslahatyň dowamyny bütün dünýä sergi ýarmarkasyna gönüwize ara gatnaşmak bilen baglanyşykly meseleler ara anyp maslahatlaşyly. Hemem bu wagtda anyk ugurlar kesitleneli. Birleşen Arap Emirlikleri tarapyndan maslahata gatnaşyjylar Türkmenistanyň soňky ýyllarda halkara hyzmatdaşlyk ulgamyny möhüm orun eýeleýän anykdap, bu ugurlaryň ösdürilmegi ugruna ýygydarly alad edýän üçin hormatly prezidentimize çuňur hoşallyk bildirdiler. Mundan başga Türkmenistanyň Expo 2020 bütün dünýä sergi ýarmarkasyna gatnaşmagynyň maksatnamasy boýunça pikir alşmalar boldy. Maslahatyň ahyryna iki ýurduň arasyndaky hyzmatdaşlygyň ähli ugurlar boýunça ösdürilýäniňe kanagatlanma bildirdiler. Ma'lum bolşaly häzir günlerde berkarar watanymyzyň çar kunjuna gallaçy kärençiler ussat daýhanlar üçin möhüm hemem jogapkärli döwür bolan güýlük bugday ekişine taýýarlyk işleri gyzgylyňly dowam edýär. Bu derwäs işe yer eýeleri bilen bir hatarda deýişli idara guram bolan şolsanna ýurdumyzyň azyklyk bugday tohumyny taýýarlamagy ýürütülýän galla önümler kärhanalarynyň işçi hünärmenleri hem ýokary zähmet netijeleri bilen ykçam taýýarlykly barýarlar. Lewap vilayatynyň owa zähmetkeşleri hem owa hojuluk ekinlerini ösürüp ýetişdirmekde, hemem watan harmanyna taşyrmakda ihlasly zähmetleri bilen öňjülik uşunt hoşýarlar. Alaýatyda sewtin gallaçylary galla uraw möhümini tutan ýerli zähmet çekip ýokary netijeleri gazanmagyň hötdesinden gelirler. Galla önümler kärhanalaryna ýokary hili azyklyk un önümleri öndürmek bilen bir hatarda güýlük bugday ekiş möhümini tohumlyk bugday taýýarlamagy da gurumçylykly geçirilip, bu möhüm iş depkinlik häsiýete eýe bolýar. Ekişe niýetlenen tohumlyk bugdaýyň ýürüýte eleklerden geçirilmegi tohumlyk gallanyň arasy we ýokary hil derejesini öpçün edýär. Taýýarlanan bugday tohumlary hemik usulla dermanlanyp, esasen 50 kilogram agramlarda ýürüýte haltalary gaplanylýar. Kemil enjamlar oturdulan häzirki zaman galla önümler kärhanalaryny işlek sazlaşyk ýoly goýulmagy ýokary netijeleri gazanmagy mümkinçilik döredýär. Bu ugurda ähli derur şertler bilen öpçün edilen döwrap elewatorlaryň möhüm orny bar. Güýdü möhümine Lewap vilayaty boýunça 130 000 hektar meýdana bugday däne sepilip, vilayatyň owa hojulukçylary bereketli hasyl uguruny ihlasly zähmet çekerler. Ekiş üçin öňünden bugdaýyň vilayatyň toprak howa şertlerine üstünlikli synagdan geçen ýokary hasyl berýän görnüşi saýlanyp alyndy. Taýýarlanýan tohumyň kil ölçegleri barlyk hany şertlerine içkin öwrenilip, berik gözegçilikde saklanylýar. Mara vilayatyna saçaklarymyzyň rızkyl bereketi bolan bugday hasyly häzir ýokary tehnologiýalyk galla önümler kärhanalaryna gaýtadan işlenip il halkymyza ýetirilýär. Türkmen vilayatyna un we unaş önümler kärhanasynyň işgärleri azyklyk bugday gaýtadan işläp, onuň ýokary hilli önümleri öndürýärler. Kemil tehnologiýaly enjamlary bilen enjamlaşdyrylan Türkmen vilayatyna un we unaş önümlerini öndürýän kärhanasynyň işgärleri Mara vilayatynyň gallaçy daýhanlarynyň ýer eýeleriniň taýýarlanyp bugday hasylyny gaýtadan işläp, onuň ýokary hilli azyk önümlerini öndürmekde nusgulyk işler bitirýärler. Önümçiligi sany ulgam arkaly dolanyrýan bu kärhanada daýhan zähmeti bilen öndürilýän bugdaýdan birinji hemem ýokary hilli un öndürilip, şondan unaş önümleriniň 9 görnüşi işlenip çykarylýar. Halkymyza ýetirilýän şol önümler ýokary hille bilen ýurdumyzyň alyjylarynyň ösen isleglerini dolu kanagatlandyrýar. Bu ýerde kergirli 51.300 tonna azyklyk bugday gaýtadan işlenip, şondan ortaça 38.500 tonna un, 4.600 tonnadan köprägem unuş önümleri öndürilýär. İşlem çykarylýan azyk önümleriniň diňe ýokary hili bolmagyny öpçün etmek agdyr hemem jewiz zähmet topory bolan bu kärhananyň hünärmenleriniň işgärleriniň her biriniň hemişe baş maksady bolup durýar. Agdyrlikli çekilýän pek zähmetiň miýwesi olan hasym dörejlikli işlemeklige bolan hyjuny artdyrýar. Ýurdumyzda döwletimiziň baky betaraplygynyň 25 ýyllyk şanly bayramçylygyny ýokary önümçilik görkezlerini beslemek urnaky asly maksat kärhananyň hünärmenleriniň işgärleriniň arasynda da zähmet galkynşyny döretdi. Bugday hasylyny gaýtadan işlemekde her bir iş gününi şowly jemleýän kärhananyň zähmet adamlary şu ýylyň başyndan bäri geçen döwürde de önümçilikde ýokary sepkitlere eýelediler. Kärhanada ýylyň başyndan bäri 23.770 tonna un, 3.380 tonna unuş, 468 tonna çörek we çörek önümleri işlenip çykarylypdyr. Şu ýyl daýhan zähmet bilen öndürilen azyklyk bugday gaýtadan işläp, gazanylýan ýokary iş netijeleri kärhananyň işgärlerini Türkmenistan betaraplyk mekaniýalynyň geljeki aýlaryna münasip üstünlikleri beslemege önümli badylga berýär. Türkmen gala un we unuş önümlerini öndürýän kärhananyň işgärleri şeýle ajaýyp ýokary tehnologiýalyk kärhanany gurduryp
jogap beren Gahryman arkadamyzyň adyna alkyş hemem hoşçalyk sözlerini aýdýarlar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyza milli iqtisadiýetimiziň hususy ulgamy ösdürilýär. Telekeçilik işini üstünlikle alyp barmak üçin zerur şertler döredilýär. Hormatly prezidentimiziň telekeçiligi ösdürmek boýunça durmuşa geçirýän işleriniň netijesinde kuwatly önümçilik kärhanalary peýda bolýar. Türkmen telekeçileri ýurdumyzda azyk bolçulugyny döretmäge uly goşunt goşýarlar. Şeýle hususy kärhanalaryň birim Ahyl welaýatynyň çägine ýerleşýän Saxawatly Hojalyk jemgyýetidir. Şuňlar bu kärhananyň mallary üçin ekinleri ösürüp yetiştirilýän ekin meýdanlaryna mekkejewin hasylyny ýygnamak işleri gurumaçylykla alınıp berilýär. Türkmenistanyň tenagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agdalaryndan Saxawatly Hojalyk jemgyýeti gyýtgy wagtyň içinde öz öndürýän önümleri bilen uly meşgullygy ýa boldy. Bu hojalyk jemgyýetiniň döwrewap mallarçylyk toplumynyň öndürýän durly görnüşli süýt önümlerini ila taratyny etmek barha ýokurlanýar. Mallarçylyk toplumy bir näçe bölümden ibaret bolup olarda işler sağlaşykly ýola goýlandyr. Toplumda bir näçe görnüşli tohum mallar saklanýar. Saxawatly Hojalyk jemgyýetiniň mallarçylyk toplumy geçit üýdüniň gaýmagyň, uýadylan gaýmagyň, oğudan gaplarda görnüşlerini, şeýle-de gatygyň, aýranyň, hemde peýniriň durly görnüşlerini alzylary hüdürleýärler. Bilşimiz ýaly häzirki wagtda obu hojalygynyň mallarçylyk budagyny otym binýadyny berkitmek bilen bagly möhüm dowam etýär. Şu ýyl Saxawatly Hojalyk jemgyýetine bölünip berilen ýeriň 300 hektardan gowragyna mekkejewin ekilip bereketli hasyl ýetişdirildi. Olar iki görnüşde dänelik hemde otymlyk mekkejewinlerdir. Şu günler ýokary öňürjülükli kombaýnyň kömegi bilen bu hojalyk jemgyýetine dänelik mekkejewin hasylynyň ýygym işleri gyzgylanly dowam etýär. Mundan başga da hojalyk jemgyýetine ýylyň-ýylyna ýorunja arpa ýaly otymlyk ekinler ösürilip ýetişdirilýär. Mälim bolşýaly ýeterlik mukdarda suw we ýokumly maddalar saklayan şiireli ter otymlar malyň saglygy üçin zerur hasaplanýar. Aýratynam mekkejewiniň otum, dänesem ören ýokumly iýmet. Ol vitaminlary we iýmit siňdirişi gowlandyrýan organik kislorodlary ören baý bolup durýar. Mekkejewin oty ýeterli iýim bolup howasyz konserwerlemek arkaly taýarlanýar. Ol mekkejewinden başga da günewakar jewon ýaly ösümliklerden, däneli kötükli ekinlerden hem taýarlanýar. Mekkejewin gymmaty boýunça däneli ekinleň hataryna buğdoýdan hemde şahaldan soňra 3-nji orunda durýar. Mekkejewiniň düzüminde durly vitaminler we minerallar saklanýar. Şoň üçin bu möhüm ekine uly ähmiýet berýän Saxawatly Hojalyk jemgyýetiniň agdyby işgärleri öz işlerini döwrüň talabyna laýyklykda gowşamaýan depkini alyp barýarlar. Olar ýurdumyzda hususy ulgamy ösürmekde hemde ony milli iqtisadiýetimizin möhüm buğdagyny öwürmekde alyp barýan taýsy taganlalar üçin Mähriban arkadagymyzda alkyş döwlerini aýtýarlar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne telekeçilik ulgamyny ösdürmek, Gahryman arkadagymyzyň parasatly öňdönüňçilikli siýasatiniň iler tutulýan ugurlarynyň biri bolmak bilen bu ugurda uly ösüşlere, bele sepkitlere eýe bolýar. Şoň netijesinde bolsa tutuş ýurdumyzda bolşýaly, Balqan welaýatyna da dürli senat we azyk önümlerini öndürýän hususy kärhanalardyr telekeçiligiň sany barha artýar. Welaýatyň Türkmenbaşy etrafynda işe girdilen Lele Plastik hususy kärhanasynyň oşoluň hataryny görkezmek bolar. Türkmenistan bir taraflyň mekany ýylyna da bu kärhanada işler döwrewap derejede alınıp berilýär. Hormatly prezidentimiziň howandarlygynda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne telekeçilik ulgamy hasda pazarlap ötýär. Şeýle bolansoň Gahryman arkadamyzyň telekeçileri gollamak baradaky taýsy tagallalaryndan ruhlanyn Balkan welaýatynyň telekeçilerim ýurdumyzda dürli derejeli senagat harytlaryny, adyk önümlerini öndürýän önümçilik dehgalaryny gurmak bilen netijeli işleri durmuşa geçirýärler. Muňa Balkanly telekeçileriň welaýatyň çägini gurup ulanmagy beren dehgalarynyň mysallaryny aýdyn göz ýetirmek bolýar. Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agdasy bolan welaýatyň Türkmenbaşy etrafyndaky Lele Plastik hususy kärhanasy ýurdumyzda önüm öndürýän hususy kärhanalarynyň hataryna goşulmak bilen Mähriban arkadamyzyň telekeçiler berýän gollawlaryndan himayet tapyp, telekeçilik işini polietilen torbalaryny öndürýän önümçilik bilen giňeltmek başardy. Şeýle önümçilik gurmak hemde ýurdumyzda telekeçilik işler boýunça berilýän ähli ýeňillikler üçin hususy kärhananyň hünärmenleri Gahryman arkadamyzda özleriniň hoşallyklaryny bildirýärler. Kärhana esasany polietilen torbalarynyň durly görnüşlerini öndürmek bilen işiň hiline we netijeligine aýratyn üns berýärler. Häzirki wagtda büýük kärhana buýurmaly esasynda işlemek bilen her aýyň dowamynda 180 tonna goly polietilen torbalaryny öndürmek hötdesinden gelýärler. Kärhananyň hünärmenleriniň ihlasy zähmetleri netijesinde şu ýylyň geçen hasawat döwründe öňde oýlan meýilnamy da artygy bilen ýerine ýetirilip, bu wagtdaky ösüş epesli ýokarlandyryldy.
Läle plastik hutuly kärhanasynda hünärmenleriň 20-den gowra zähmet çekip, olar bu ýerde oturdulan daşary ýurt enzamlaryna ustatlyk bilen başarnykly erkedýärler. Şeýle hutuly kärhanada ähli önümçilik işleriniň awtomatlaşdyrylan usulda dolandyrylmagy aýratyn bellenmäge münasipdir. Bu ýerde öndürilen ýokarky polietilen torbalary diňe bir Balkan welaýatynyň etrap şäherlerine däl eýsem ýurdumyzyň beýleki welaýatlaryna we Aşgabat şäherine de uğradylýar. Hutuly kärhanada işiň önümçilik guwwatlygyny geljekde hatda ýokarlandyrmagy ähli mümkinçilikler bar. Türkmenistan bir taraplyň mekan ýylynyň geçen döwründe iş meýilnamalaryny artygy bilen ýerine ýetiren bir döwrap kärhananyň agdybir hünärmenleri ýurdumyzyň telekeçil ulgamyny ösdürmäge mümkinçiliklerdir şertleri döreden Mehriban arkadamyda alkyş söýlerini aýdýarlar. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyzda Aşgabat şäherine şuny 24 awgustda saat 20-den 25 awgustda saat 23-ne boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa magmutlygynyň berýän habar bilen tanyş boluň. Balkan welaýatyny ötkäpdiren bulutly hawa bolup az kem ýagşýar, ýerlerim çakmagy mümkin. Ýemnazlyk unatardan teli sekundy 9-14 metr eken şemal ösür. Hawa gecesine 17-20 gradus, gündüzüne 24-29 gradus maýly bolar. Ahal welaýatyny ötkäpdiren bulutly hawa bolup, ýemnazlyk unatardan teli sekundy 9-14 metr eken şemal ösür. Hawa gecesine 17-20 gradus, gündüzüne 26-31 gradus maýly bolar. Mara welaýatyny ötkäpdiren bulutly hawa bolup, ýemnazlyk unatardan teli sekundy 9-14 metr eken şemal ösür. Hawa gecesine 18-23 gradus, gündüzüne 28-33 gradus maýly bolar. Lewap welaýatyny ötkäpdiren bulutly hawa bolup, ýemnazlyk unatardan teli sekundy 9-14 metr eken şemal ösür. Hawa gecesine 19-24 gradus, gündüzüne 28-33 gradus maýly bolar. Daşuly welaýatyny ötkäpdiren bulutly hawa bolup, az kem ýagşýar, ýerlerim çakmagy mümkin. Unatardan teli sekundy 9-14 metr eken şemal ösür. Hawa gecesine 16-21 gradus, gündüzüne 24-29 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkäpdiren bulutly hawa bolup, ýemnazlyk unatardan teli sekundy 9-12 metr eken şemal ösür. Hawa gecesine 20-22 gradus, gündüzüne 28-30 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça awgust aýynyň 25-nä magnetik hadisasynyň gowşuk tesirli bolmagyna garaşylýar. Eýdiz watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçöriniň qadadan 26 ötürüm artmagy bilen baglanşykly hawa şertleriniň adam bedenine ýetirgen oňaýsy tesirleriniň öňüni almak üçin agyzy burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehriban eleşler, bu düzgünleri berip berjaýsaňyz, ýylyň islenip pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşleri betlenýär. Ähli ötüşlüň özünde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.